Lebap vilayetinin merkezi şäheri Türkmenawatda häkimetler raýatlaryň giýjeki hereketine gödökçüligi güýçlendirdiler. Polisiýa işgärleri giýje saat 9-dan soň köçede gedelen çedýän ýaş oglanlary polisiýa bölümine alyp gidýärler. Şeýle olar telekeçilerden hususy dukanlary akşam saat 10-dan öň ýapmagy hem talap edýärler. Adatlyk radiosynyň bu barada maglumat berýän habarçysy bu ýagdaýlaryň Türkmenistanyň orta mekdeplerinde okuw ýylynyň tamamlanmagy bilen bagly may aýynyň 25-inde geçirilýän soňky jaň dabaralary bilen baglanşyklydygyny aýdýar. Dinç günlerinde ýagny şenbe we ýeşenbe günleri polisiýa işgärleri akşam saat 9-dan soň şäheriň şaý ýollarynda, seýilgählerinde gedelen çedip ýören ýaş gyzlary we oglanlary sakladylar. Olar ýaşlardan näme edip ýörendiklerini sorap, zerur bolmasa saat 9-dan soňra köçä çykmaly däldiklerini duýdurýarlar diýip Sebitdäki habarçymyz aýtdy. Polisiýa işgärleri saklanan gyzlara öýlerine gitmegi tawşyryp, olary goýberýärler. Şol bir wagtda olar oglanlardan pasportlaryny görkezmegi talap edýärler. Pasportlary ýanynda bolmadyk ýigitler polisiýa müdirligine alınıp gidilýär. Bu ýere eltiren oglanlardan öýündäkilere jaň edip hosarlarynyň pasportlaryny polisiýa bölümine getirmegi soramak talap edilýär. Şeýle-de polisiýa işgärleri bu oglanlaryň galeriýa bölümindäki suratlary hem görýärler. Pasportlary getirilen oglanlar belligi alınıp öýlerine goýberilýär. Dip habarçy belledi. Polisiýa müdirligine alınıp gidilen Türkmenawatlaryň bir näçesiniň habarçymda aýtmagyna görä, bu ýere eltilen oglanlaryň sany onlarçady. Ýaşuly adamlara azar berilmeýär. Olara giýje daşarda aýlanma diýip, bar ýaşuly öýüňe gitdi ýerler diýip habarçy sözüne goşdy. Kanun goraýjy daralaryň işgärleri telekeçilerden hususy dukanlary akşam saat 10-dan öň ýapmagy hem talap edýärler. Olar saat 10-y 10-15 minut galanda dukanlara aýlanyp telekeçilere olary ýapmagy tawşyrýarlar. Şäher häkimetleri bu talap we onuň sebäpleri barada açyçan resmi düşündürüş bermeýärler. Adatlyň bu ýagdaýlar barada Türkmenawadyň polisiýa müdirliginden kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Ýöne habarçymyz raýatlaryň giýjeki hereketine gödökçüligiň güýçlendirilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň wagtal uly syýasy çäreleriň, bayramçylyklaryň şeýle-de Türkmenistanyň orta mekdeplerinde geçirilýän soňky jaň dabaralarynyň öňü syrasynda ýüze çykýandygyny aýdýar. Bu çäreler her ýyl 15-nji we 30-njy may aralygynda güýçlenýär. Okuw ýylynyň tamamlanmagy bilen bagly soňky jaň dabaratynyň geçirilýän gününde, ýagny 25-nji maýda polisiýanyň köçelere gödökçüligi hasda güýçlenýär. Şol güni köçelerde tertip düzgün öpçün etmek üçin ähli dukanlar we seýilgähler akşam saat 8-den soň ýapylýar. Dip habarçy aýtdy. Prezidentiň uçurumlaryň soňky jaň dabaralarynyň ýokary derejede geçirilmeginiň möhümdigine aýdýandygyna garamazdan, soňky ýyllarda Türkmenistanda soňky jaň dabaralary güýçlendirilen gödökçülükde çäklendirilen çäreler bilen geçirilýär. Okuwçylaryň dabaralardan soň toplanyşyp kafedir, restoranlara gitmegi gadagan edilýär. Ähli mekdeplerde we köçelerde güýçlendirilen gödökçülük ýoly goýulýar. Raýatlaryň akşam saat 8-den soň hereketi çäklendirilýär. Häkimetler soňky jaň dabaralaryny çäkli görnüşde guramlaşdyrmak ugrundaky tagallalaryna resmi derejede düşündürüş bermeýärler. Emma adatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan molimler munyň uçurumlaryň gatnaşmagyndaky mümkin biýdüdünçülikleriň öňüne almak, şeýle-de dürli üýşmeleňler üçin aşa pul çykdajylaryny etdirmezlik maksadyndan amal edilýändigini belleýärler. Şol bir wagtda geçen hepde Lewaply enatalaryň ençemesi häkimetleriň çäklendirmelerine garamazdan soňky jaň dabaralary üçin özleriniň ortaça 3-4 miň manat aralygynda çykdaja etmeli bolýandyklaryny gurrun berdi.